16-njy bab. Yüregiň pikirleri insanyň, ýöni diliň jogaby repdendir. Adamyň ähli ýollary öz gözüne sapdyr. Ýöni ruhuňa sine diýen repdir. İşlerini Rebbe tavşyr. Niyetleriň berkarar bolar. Reb ähli zady bir maksadyna döretdi. Hatta yaramady hem yaman gün üçin. Ähli tekebbir Rebbe ýigrencidir. Hatır jemmol, olar jedasyz galmaz. Wepaly söýgü etmişden saplayar. Rebden gorkmak yamanlykdan soğuyar. Adamyň işleri Rebbin göwnünden turanna, onu hatta düşmanları bilen yaraşdyrýar. Haramlykdan gelen ulu gazançdan, halallıktan gelen az gogudur. Adam yüreginden niyet edýär. Onun ädimine bolsa Reb höküm edýär. Ruhu belent çözgüt padşanyň dilindedir. Ol adalatsyz höküm çıkarmaz. Dogry teredi we gapan Rebbinkidir. Torba içindäki ähli çekimdaşlary onuň işidir. Padşanyň yaramazlyk etmegi ýigrençlikdir. Sebäbi tagyt dogruçylyk bilen berkarardyr. Dogry söz padşanyň göwnünden turýar. Ol dogry gepleýäni söýýär. Padşanyň gazaby ölüm çaparıdır. Ýöni parasatly adam onu köşeşdirýär. Padşanyň ýüzündäki nurda ýaşaýyş bardyr. Merhemeti ýaz ýağışyny getirýän bulut ýağlyr. Danalyk almak altyndan gogudur. Paýhas kümüşden oňat. Dogruçylygyň şa ýoly yamanlykdan sowulýar. Ýoluny dikkat edýän öz janyny goraýandyr. Helakçilikden öň tekebbirlik, ýykylmakdan öň gedemlik gelýändir. Tekebbirler bilen olja paýlaşandan kiçik öňlü garyplaryň arasynda bolmak gowy. Söze üns berýän rowaç tapar. Rebbe inanýan bolsa bagytlydyr. Ýüregi parasatla paýhasly diýilýär. Ýakymly sözleýiş bilimi artdyrýar. Akyl paýhas eýesi üçin ýaşaýyş çeşmesidir. Akmak üçin akmaklyk jezadyr. Danalygyň ýüregi dile paýhas berýär. Onuň sözüni inançly edýär. Ýakymly sözleýiş balýaly süýjüdür. Jana ýakymly sünke şypadyr. Ýol badyr adama dogry ýaly görünýär. Ýöni onuň soňy ölüme alyp barýar. Zähmet çekdirýän onuň işdätidir. Aşlygy onu mejbur edýändir. Yamanlar yaramazlygy gazýandyr. Dili köýdürüji ot kimindir. Egri adam dawa ýaýradýar. Gıýbatkeş dostlary biri-birinden aýyrýar. Zulüm edýän ýakynyny allap yaman ýola salýar. Gözüni gyrpýan egri işleri niyet edýär. Dodogyny çöwürýän bolsa yamanlyk döredýär. Dogruluk ýoluny agyran saç hormat täjidir. Sabırly adam güýçlülerden üstündür. Özüni erk edýän şäheri basyp alandan üstündür. Bice etege atylýar. Ýöni höküm Rebdendir.